Assalamu alaykum hormatly ýylyşlar. Şugun 2025-nji ýylyň 6-njy aprel hepderiňem ýerşenme güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýa Platformasynyň kanalyna. Hormatly ýylyşlar, şugun men bilen gepleşikde Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed aga, assalamu alaykum. Hoş geldiňiz. Assalamu alaykum we alaykumussalam. Salam watandaşlar. Hormatly watandaşlar, ine şugun biz efiri hem TikTok'ta hem YouTube'da barýar. Men häzir TikTok'ta paýlaşjak efiri ine biziň aktivistlerimiz bilen olar size paýlaşar. Kim YouTube'a gidip bilmese ine TikTok'a gidip bilerler. Biz TikTok'ta da şol gepleşik alyp barýar. Şol efir guturansaň men TikTok barýan, egerde soraňyz bolsa şol ýerde açyk nemede ýalymda size jogap berin. Hormatly ýylyşlar, şuň biziň çykyşymyň temasy Orta Aziýa Ýewropa Birleşiginiň ünsüniň aslynda. Ine şu gepleşe başlamakda biz dünýä boýunça maglumatlar berjek bolýar. Şol babatda hem Türkmenistan içinde bolup geçen ýanky wakalary. Gelin başlaýyn. Muhammed aga. Ine birinji maglumat gelin ine Iranyň gelişi maglumat İran meselesinden başlaly. Ine Muhammed aga söz sizden. Men açyk video görkezýän. Bolýar. Hormatly watandaşlar, şu an İran meselesi dünýäň üns merkezinde. Amerika bütün koşullarını, 2 tane wayenny karabyny, näçe tane samolyotlaryny häzir şuragýan uğratdy. İsraili protivazdushny silasyny güýçlendirmek üçin 3 tane Patriot Tat demelerini uğratdylar. Häzir Irana 2 ay wagt berdiler. İranyň hökümeti näme etjegini bilmäni öň hiç ýyly Amerika bilen gepleşip geçirjekkä diýen şunkun gün bolmasa da neme biz gepleşip geçirmäne razy diýip razyçylygyny bilýär, ýöne onam hiç dünýä kabul edenek sebäbi İran wagt tutjak bolýar. Şol üçin şu ýakynlykda şu regionda uly uruşyň başlamagy mümkin, şoňa da hemme kişi taýinlik görýär. Dün İranyň hökümeti resmi taýda Türkiýe, Iraga, Kuveyt'e, Yemen'e, şu wayenny bazaları, döwletlerin hemmesine ofitsialny duýduruş berdi. Eger siziň hawaňyzdan ýa ýeriňizden biziň garşymyza Amerika güýç ulanda biz sizi parahat goýmar, bütün regiony bulaşdyrar diýip hemmesine gaýbat etdi. Häzir İranyň içinde uly dawa gidip otdy. İranyň hökümeti halkyny dolandyryp bilenak krizis günme-gün ötýär, halk ören garypçylykda ýaşaýar. Şo sebäpden hem İranyň içinde doly halk hökümetden aýryldy. Şo sebäpden hem İranyň ýokary ruhany lideri Ayatullah Khamenei ýanky aýtnamaz çykyşynda da aýtdy. On korkusy uruşlarna, on esasy korkusy halkyň ayağa kalmagyndan. Şo sebäpden hem İranyň içinde hökümetin içinde uly dawaly gidip otdy. Biz ýurdy uruşa eltmäli, biz Amerika bilen gepleşeýli we köp adamlar häzir çağırışlar etýärler. Gelin ayağa kalın. Şu hökümetten dinäýin, şu hökümet bolsa biziň ýurdumyz hiç wagt düzelmeýär, bize uruşdan, betbahçylykdan başga da hiç getirmedi şu hökümetdi. Men şu videoda häzir bir tane İranyň profesori, institutun profesori Yuri Ayatullah Khamenei'ye hat uğratdı. Şu hatında Ayatullah Khamenei hemme aýtmalardy aýtýar. Men häzir şonu berden görkezäň bolmasa. Şu adam ola şu häzir şunu suda çağırdılar. Ba aýtdy halka diýe, watandaşlar diýe, ýurt biziň elimizde diýe. Bu iş biziň elimizde diýe. Hökümet dolandyrýan adamlar az diýe sany. Eger ýurdun ykbaly biziň elimizde bolsa, onda diýe biz uruşa eltmäýin. Köçe çykyn, halky çağırış etýär. Diye biz ýurdun ykbalyny öz elimize alaýlyk. Muny eýýäm suda çağırdylar. Suda dediýdi, men näde suda barmaýan, siziň goýýan suduňyzy kabul etmeýän, men bir hökümetiň üniversitetiniň profesori
men işim şu hakikati halka aytmaktan. Şuun 100 tane İran'ın üniversitelerindeki profesörler şunu kollap çıkış ettiler. Yöne hadir hiç tane edip bilen akla. Men şu bilen nemen aytacak olayım vatandaşlar, Türkmenistanlılar. İran'ın siyasi yağdayı ütköye. Çaltam ütköye. İran'ın içindeki siyasi ütköşüklerde gönü Türkmenistan'a da tesirini koyuyor. Men İran Türkmenlerine yüzlenecek olayım. Eğer İran'ın içinde siyasi ütköşükle olsa, Türkmenistan'da eğer siyasi ütköşükle olmasa, bizi yine de önküyadak askerlerle. Şol için İran Türkmenleri şuun kun, eğer gelecekki siyasi ütköşüklerde öz hakiki ornunu İran'ın içinde tapacak olsalar, özlerine hormat koyduracak olsalar, bu işli vatan tüyer adamla Türkmenistan'a eye çıktılar. Türkmenistan hakikaten Türkmenistan'ın eline geçti. Şonla İran Türkmenlerine de siyasi ütköşüklerden son İran'la hükümete gelecek adamla da şonu gözüne tutup Türkmenlere hormat koyup başlarlar. Şol için ben İran Türkmenlerine yüzleniyen, bütün dünya Türkmenlerine yüzleniyen, şuun kun Türkmenistan'ın içindeki siyasi ütköşüklere öz koşuntularını koşmağı, yani öz azatlıklarının uğruna görüştüğüdür. Şol için şuun kun her günden beter Türkmenistan'ın içindeki siyasi ütköşüklere biz ünfilenter etmeli, aktivistleri kollamalı, öz koşundumuz koşmalı. Eğer biz Türkmen mi olsak, eğer öz ıkbalımızın önüne bir parvay olacak olsak, eğer şu hükümeti Türkmenistanlıları betbakt edip veren, Türkmenistan'ın bağlılığını keteklere talat verip duran adamla hükümette olsa, onunla bizim betbaktlığımızdır. Biz özümüzü hiç görünetiyle tutmuyoruz. Şol için şu görüş, hem bizim görüşümüz Türkmenistan'ı ütkötmeklik. Şu siyasi hareketlerde Türkmenistan'ın içindeki ütköşükle de göz gönü İran Türkmenlerine, Oğan Türkmenlerine de tesirini koydular. Bir mesele men aytacak olayanım burada. İkinci, Avrupa, Orta Asya yol açtı. Yol açacak oluyor. Sebebi gördüler, Ortiyatın gücü, diplomatiyatının gücü kaçtı. Ortiyat biliyaniyetini edip bilenek dünyada eyyem öz hakiki ornunu yitirdi. İnni Orta Asya, Avrupa öz tesirini koyacak oluyor. Şu ölen Palajitırnı'dan onu da Samarkand'daki geçenlemede uli iktisadi projektleri Türkmenistan'a geçirmeye tayin. Şu fırsattan biz hayırlanacak olduk Türkmenistan'la. Biz Türkmenistan'a eğer siyasi ütköşükler geçirmesek biz şu zaten hayırlanıp bilmeye. Eğer biz Avrupa'ya yakınlaştık, yani biz Avrupa gönü gidip Avrupa'da işlep biliyek, Avrupa'nın beriyen mümkünçülüğünü hayırlanıp biliyek, Avrupa Türkmenistan'ın iktisadiyetini kaldırmakta, koyacak kapitallarından hayırlanıp biliyek. Yöne şu hükümettirse biz yine şundan iyide kalıyız. Özbekistan her ne ettirip Avrupa bilen yakınlaşıp bir tofor şertleri, metbuat azatlığı, adam hukukları hormat koyuğuna hem Kazakistan hem Özbekistan şertler döredip şundan hayırlanacak oluyor. Şol için hem şun kun Türkmenistan'la şu vakti, şu momenti kov düşünmeli. Şu atlam en kov vakt biz öz belamızdan özümüz dinmeli. Hem Avrupa bizim üstümüzde hata etmeye, hem İran'ın içindeki siyasi ütköşükle bize kömek edip biliyor. Hem dünyanın ünlü şu regionu. Şol için biz şun kun aktif olmalı. Men yine burada aytacak olayandadım. Olan ortayatta 1500 tane student, Türkmen studenti şu ta okuyor diyorlar. Severna Kafkaski Fakultet Üniversitesi'ne. Şu tada şu at görkedi otin şu 8 Mart'ta bolya vaka Türkmen studentlerin olan her gayetinin $3000 pul alıyarlar, studentski vize beriyarlar, ola geliyarlar, okuğa başlayarlar, bir dönem ellerine kat beriyarlar, sizin vizanız analyeri bu ettik, siz gitmeli, sizi açıslayan etiyarlar. Bula çıkış etiyarlar,
öz haklaryny golap bir topar türkmen oglallary, türkmen studentleri tutýarlar. Şulan ykbaly belli de. Türkmen devleti şu atlym üstünden bir ay geçip gelýär. Şulan izine durana. Şulan Orsiýet devletine yani şu üniversitede 4 milyon 500 bin dolar pul töleýärler. Şular bizim grajdanlarymyzyň puly. Şulan ejek hakalarynyň azap ähmeti. Ýöne Türkmen devleti öz grajdanlarynyň öz borjyny ýerine ýetirenek şolary ýeke goýup. Şuň kun şu studentleri goramaklyk biziň hem mugatdes borçlarymyzyň biri. Hemme tarapdan Orduň pasolstwasyna niretine katýarma bolsa ýazym watandaşlar şu videolary ýaýradym. Şol etýän maşin istiwalarynyň üstüne açaýlym, öz watandaşlarymyzy keseki ýurtda gollaýlym. Yine bir mesele Murad ağa iň soňunda aýtjak, men şu wagtymy mana haýyş etdim Murad ağadan, men öňünden çykyş edýän bolam. Babajan watandaşymyz Türkmenistandan açyk prezidenti ýüzlenip çykyş edenden soň oň saýtyny ýapýarlar, oň ýanyna adam uğratýarlar, onu eýýäm, o bilen gepleşýärler, sen ýap diýip zorlap ýapdyrýarlar, meseleňizem çözertýär. Ýöne häzir belli zat ýok. Şol üçin biz şu habarlary ýerlerlaýlyň, Babajan gollaýlyň, kanun esasynda şoň meselesini çözmegini talap edýäliň, oňuny hökümetiň öňüne, jellatlyň öňüne ýeke goýmaly. Murad ağa men aýtjak dadym şu düşüp. Siz eger wagtyňyz bolmasa ýöreberin. Hor bolýar. Sag bol Murad ağa, watandaşlar sag bolun hoşgör. Okey, Muhammed ağa köp sag bol, ýa-ni çykyşlaryň wagt belläp gelen üçin biz açyk efir gijra edýär. Gelin ýuwaş-ýuwaşdan biz başlaly, ýa-ni men bir topar material gökejek bolýan size. Gelin şoladan başlaly. Ine ýa-ni studentler boýunça ýene bir men gysgarak aýtyp geçeýin. Ine studentler şol oglanlary ýa-ni arada bir aýdan bäri şol protest edip gelýär, täze şonuň hemmetini Zakavkazya'dan Belgorodsk we Kursk ýa-ni vilayatlaryna geçirjek bolýarlar. Şo ýerde bolsa uruş gidipdir. Şo ýerden gün uruşa da gitip bilýärler. Gaty şo ýerleri ýa-ni huk ýagdaýda studentler gitmejek bolup, pullaryny, apşyjitlerini hemme zatyn tölenseň, şol zor bilen geçirjek bolanlar, ýa-ni bir topar protest edip, ýa-ni protest ýani üýüşüp zat edip, molimlerden üniversitetiň administrasiýasyndan näme beýleňiz diýip sora goýanlar, polis çağırıp burary ýa-ni bir kisini urup 7 adamy tutugda sakladylar. Şu tutug edilende ine şu ýa-ni ýaş oglan şu aradyna bir video çekýär. Ine sereden watandaşlar şular döwlete garşy gidýär. Egerde öz haklaryny gorasa döwlete garşy gidýär diýip bir topar ýa-ni ýallaklar şu adamlar haklaryny goramasyn, daşary ýurtda gulçulukda bolsun diýip ýa-ni bular basyşlar etdiler. Şonda da olanlar durdular. 7 adamy wagtlaýynça izolyatora goýdular. Şo ýerde aýal gyýlar bardy, ýa-ni şu olanlary arest edenler, polislary beýtmeň zat diýende aýal gyýlara murdular şolar. Polisler ine ünsöpsedi. Şonda durma işlayda. Ne şimdi buraya o meseleleri otursun kıydıran için yapmayı. Sada bir gideceğiz, fakir duracağız. Нам нужно российский закон, российский закон. У вас нет диагноза, окучları getirip Ine adamlar hemme tomuşadyn Türkmenistan prezidentiniň alyp barýan siýasatyna garşy gitýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasaty barmy? Siýasat ýok ha. Bar siýasaty pul ogurlamak, keyip çekmek, maşyn sürmek. Bize çok kurýagdaýda ören oly baglyjyny bildirýärler.
Ine vatandaşlar bereketli oğlunu bir tane oğlunu politsiyeski bir 5-6 politsiyeski doğrudan başarıyor. Türkmenistan'da da biz kalsak o neyme 5.000 tane 3.000 tane politsiyeski hiç adam olmuyor. 10.000 tane tam hiç adam olmuyor. Herse 5 olup birini takılacak olsa şu 5 etse yankı ağır adamların şuları yankı büyümüyor. Gepim demek geri Rusya'da, Zakafkazya'da studentler ve talipler öz qarşılığını bildirdiler. Şolardan bir soru abşeýitden açyşlaýan diýerler. Abşeýitde ýat galdyň, abşeýitde bolmadyň atmetka girmediň açyşlaýan diýer. Egerde abşeýdiňde dastavka üçin ýandyk dastavka tunkan tapsalar, sen işleýän diýip ýankyny açyşlar diýerler. Ay şoňa meňdeşler we şolary ýanky Belgorodska we Kursk oblasty ýerler orada urşyp dur, şoň üçin ne ýagdaýlar şeýle. Ine hormatly watandaşlar, biziň studentlerimiz daşyna haklaryny goruýar. Berekella şu yaş olanlar gıylar, bir gıyr maşgala tügelime, yani bir erkek olanlarında surat düşürüp videolar nimedip lade berekella ne şurayali. Ne şuları emhime kontrol edecek oluyor daşınma da. Men havarlı tebe men bakkaydana da gördüm. Yani ki pasollar, konsullar, emhime agentler arasına yiyip studentler qalaymadın. Şöyle orsetden hem dağıtlar uğrup Türkmenistan barıp nimedemedin. Şu yerde de korkuyorlar. İki tane öğünü başarmayan, döwleti yürüdüp bilmeýän zuluma emhimeler ýanky gorkuly basyşlar edip Türkmenistan yürütjek bolýarlar. Olar eýem öli, iksan ataly ogul. Olar hiç sada ýanky gerekliler hiç sat başaran oklar. Ölü adamları yürütjek bolup ýurtda dolandyrjak bolup sizem ýanky halka basyşlar edip saklajak bolýar. O mümkin näl. Şuň olmasa erti olmasa bir gün ýykylýar şolar. Şoň üçin ölü adam diýilmek ol bir samsyklyk. Şoň üçin emheme işgärleri siz terrorist bolmagyňy. Indi de halkyň tarapyna geçin. Men diňe şu wakany aýtjakda Türkmenistanyň içinde de wakalar bar. Ýaňjy Muhammed ağa aýtyp geçdi. Ýanky Sakarly biziň watandaşymyz gahrman Türkmenistan prezidentine ultimatum berdi. Eger meselem çözmeseň men özüm çykjak betbaşçylyga garşyň diýenne. Ýagny derrew biz görkezlenmede derrew öýüne baryp videosunu öçürdük ýanky. Şol videosunu düşündürüş alıp onu ýanky öýüne uradyp biz çözek meseleni beýtmellälekenin watana garşy gitmellälekenin diýip ýanky emheme düşünýär. Men emheme we watandaşlarymyza düşünýär. Eger sen kemçiliklerini aýtsaň ýanky döwletiň edýän ýalňyşlaryny aýtsaň, eger sen öz haklaryň bozulýany aýtsaň, sen döwlete garşy giden ok, sen öz haklaryny gollap gaýtyp döwleti arasalap döwlet öser ýaly edýän. Emhemeşnikler öz ýa metodikasyny ulanýar. Döwlet diýip iksan ataly ogluny döwlet diýip hasap eder. Olar döwletler. Eger ol döwlet bolsa, ýeti ikisi ölse, awariýa düşüp samolyot ýarylsa, näme döwlet ölýärmi? Ýok. Watan döwlet bitew zat. Bu hiç wagt ölmeýär. Soňky türkmen ölüňçe durar şol zatlar. Şoň üçin emheme terroristler halky ağlamaň, düşünmeden ine döwleti halk liderleri düşünürýär. Döwlet watan gurbanyny serdar däl. Sizin zalyma dua edip zalim saklaýanyňyz o ölü zalimler. Olar ne ukyply, ne Türkmenistan dolandyryp bilýär. Diňe maşgala padriýadyny getirip, eýem gyýynan getirip, ýa miýdiň başlygy edip goýjak bolýar, ýa da nemen meclisin başlygy edip goýjak bolýar. Üç bolup döwlet dolandyrjak bolýar, ýa başaran ok, oňor bilen ok. Öň ýeköz bolanda birinji protest edenne biz edenmizde döwlet halk hereketi edenne 10 ýanwarda gorkup gaçyp Türkmenistanyň gaçyp
Ýagny çykyp 24 saat daşynda bolup hemme zatlar baglanan soň halk gatgalman soň iýine gelip ýanky oğlunu getirdi. Derrew Allah men ýadadym diýip kişi bolup bul mekir çürük Gurbanyguly oğlunu getirdi. Inni bolsa ýene protest etdik bolup gorkup gyýynyň çykyp başlady. Türkiýany gördü, Türkiýe bulaşyp başlady. Eger Türkiýe ýeňse, ýanky halk ýeňse Türkiýede muny mejlisin başlygy eder. Eger Türkiýede halk ýeňmese muny ýanky Raşid Meredow diýip goýar. Ine Raşid Meredow bilýän. Sen näýin wepaly bolup Putina, Gurbangula watan satyp, Gurbangula öz ýurdaşlaryny satyp, il ýaşul adyny goýdurup, günne pikir edip şu näýli bagşlap bolan sırtyna ýerip şöyle ýalap çykarnyp pikir eden soňam sen häzir risk aşagynda sen hökümet tutýarlar, basýarlar, hemme zadyny alyp ýok edýärler. Türmede de ölersin. Sen köp zady bilýän. Niyaz nähil öldürdüler. Rossiya bilen ýa Rossiya nähil Türkmenistany basşylar edýär, nähil kontrol edýär. Hemme zat sen habarly, sen hökümet öldürmeli şu rejim. Ene öňünden aýdýan orunbasaryňyz gaçdy. Şonu size bagşlap bilen oklar. Şoň sana derek ýanky gyýyny goýjak bolýar. Egerde Türkiýe has bulaşsa gyýyny mejlisin başlygy edip goýjak bolýar. Günne planlary ütkeýär, gurmanly, günne näme etjegini bilen ok. Günne muň ýanky plan ütkeýär, ne strategiýasy bar, ne ideologiýasy bar, ne ideýasy bar, ne plany bar, ne meňnamasy bar. Hiç taýdy ýok. Emhime terroristleri ýölenýän. Şurýaly hiç taýdy ýok. U kypsy adam dine özüni we dogun arnaşan pikir edýän, ýagny Ferdara ayal tarapynyň maşgalasyny körekenlerini pikir edýär. Bul Gurbany bolsa öz ayal dogunlarynyň çağlaryny pikir edip, bu iki tohum ýanky bir tohumdan emele gelen iki tohum gyrlyş berýär. Hani Türkmenistan halkynyň ady barmy şöyle? Ýok. Siziň adyňyz barmy? Ýok. Siz ýöne bagşlanan prezervativ hökümine ulanýarlar, halka basş edip, zyňyp, ine şoň üçin. Inni sizen bir adam hatagyna girin. Olur ýa öz halkyň garşy terrorist bolmaň o, iksan zalma hyzmat edip. Ine ýygyny dowam edelim hormatly watandaşlar. Inniki material görkedeýin. Ine Amerikada bolup geçen zatlar inni Gurban Berdimuhamedow aýdýar, ay Trump bizi golýar, inni bizi ýanky Balkanda öz egindeşleriniň ýanyna öwünen bolýar. Ay inni bizi Trump bolýar, inni Putinim jan sag bolsun, Allah jan şowa diýär Putin. Bolmasa biz dagardyk diýip aýdýar. Allah jan şoň jan sag bolsun diýip aýdýar. Men aýdýana öňüm Putiniň iti diýip, ana nokta, ine öz agzyndan aýdýar şonu. Inni Trump'ın bize zat diýen o gaýtyp özü ýanky demokratiýa atak edýär. Birini bu gorogda bize zat diýjek ýok diýip ýanky näme diýär. Ine men görkezýän Gurbanla pikir etmeň Amerika halky Trump'y ýanky galdyryr, Trump'y götürür, şunu edýän biheppçiligini, şunu edýän bidugunçylygyny saklar diýip. Ne dedim? Ne adam ýok diýýär. Ýa-da inniki material verdiň? Ne verdim. Akçaňyň öňünden. Inniki material verdim. Şu ýanky akçaňyň öňünden Amerikada 6 aprelde başlanan ýanky ýörüş 50 ştatda Trump'a garşy ýörüş başlady. 50 ştatda. Chicago'da. Näme şular razışyny aldymy? Ya şular ýanky Trump çykma diýse çıkmaýar. Ya. Görýän da adamlar. 1 milyondan ýokary adam bilmem. Protesters, folks, anti-Elon Musk, anti-Trump, thousands here in downtown Dallas. There are thousands of paid anti-Trump, anti-Elon Musk. They even have their own Antifa. Trump'a ve Elon Musk'a garşy çykyş edýärler. What the heck? Ö döwletlerine ora. Wow. Anti-Elon Musk, anti-Trump protesters, all paid. And downtown Dallas,
downtown Dallas. Thousands. Wow. This is a song by Bob Dylan called Masters. Look under the sky and let freedom ring. And the three for great volunteers in the audience. Yes? I just want to say liberation in France. It was in 1944. Tout de la zone. La vraie expression vient de Öňkü Trumpy golayanlarym çykdy. Hiç saýlawa gatnaşmadyklaryň çykdy, hemmesi çykdy. Sebäbi Trumpyň edýän hereketleri halka garşy. Ine demokratik döwlet. Ine Germaniýa. Ýewropada çykdy. Indiki video seyredilen vatandaşlar New York'ta. Seyredin. Näçe 100 000 adam, 1 milyondan ýokary adam. Ünsüyorum, ya şulara bir garanti verýärmi? Yok. Ya şulara bir pul verýärmi? Yok. Ya şulara lider gerekmi şulara? Yok. Gün çykýar. Ýani bir partiýam bir aýda altyna çykmaly. Hemmesi var ya şöyle. Eşitlik var ya. 50 ştatda adamlar köçe çykdylar Trump'a ve Elon Musk'a karşı. Täze bulan alyp barýan siýasaty gaty erwet häzir onnaky ýani adam haklary goýan komitet var. Ýani konsey diýär, konsey bolanma ýani konsey komitet var. Şondan çykdy Amerika. Trump bolşakdy şondan Amerikan çykardy. Ýagny şo ýerde Amerika güýç bolupdy, şondan çykdy. Onun adam haklaryny goýan komitetinden çykdy. Indiki video seyredilen vatandaşlar bulan ýani beýaşna bolanda, şol beýaşna altyna bolan mitingler gidip dur. Amerika şol Trump'a karşı karşılıgyny görkezýär. Indiki video seyredilen vatandaşlar anti-Trump ýani nime Amerikada protestler. Indi ýani sizin bilişiňiz ýaly Amerikan prezidenti 182 döwlete taks girdi. Ýani tamojny taksy girdi. Onan bu hasap edişini görseňiz bir gülkünç. Men öňe aýdýan Trump bir güýçli biznesmen däl. Nämçik. Ol hiç wagt noldan bir ýal başlamady. Ol ýani kakaty şoňa 15 milyon, 150 milyon start berdi, onu ýitirdi. Bir 4-5 ýylda ýitirdi. Onsoň ýani ortalygyň worda konlar var New York'ta, Brooklyn'da. Şolar bilen Moskwa bilen işläp olurdan pul alyp olaryň bir toporny ýani taşlady. Şol olar 150 milyon mi 300 milyon mi goýup şondan galyp gitdi. Onda da bir 6-7 gerek bankrot boldy. Bir 9 gerek diýär, bir 3 gerek diýär. 6-7 gerek de bankrot bolup zordan ýani gurumlar bankrot edip şeýip adamlar zynyp şeýdip ýani galyp gitdi. Häzirem şeýle ýani bir topar jaýlaryny gurup zat edip şeýle millioner boldy. Onun alyp barýan siýasatam şolara ýalyk, populizm diýär. Populizm diye o poверхностный, косметический ýa-ni ýokarlar nemede düýün bilen ok, nemeden ok. Bul bir mass media populist adam. Hiç ekonomika, ykdysadyýaty düşünen ok. Bir edýän zady öz ýa-ni karizmatik ýa-ni gylyklary bilen basyp alýar. Mysal üçin ine nähili girdi ýa-ni takslar nähili girdi. Alýa mysal üçin Ýewropa bilen Amerikanyň arasyna gatnaşyk bar. Mysal üçin ýa-ni Amerika Ýewropa 100 milliardlyk haryt berýär, Ýewropa Amerika 200 milliardlyk haryt berýär. Näme diýär? 50% diýär. 50% tapawul bar. Onam iki palýada 25% men salgyt goýýan, taks goýýan diýär. Sebäbi olar 25% köp goýýarlar diýip. Bu yalan.
Sebebi denk takslar gidiyor. Avrupadan Amerika, Amerikadan Avrupa denk takslar var. Yöne Avrupa köprek eksport ediyor Amerika, Amerika az eksport ediyor Avrupa. Demek sen öz yankı ekonomik kanalını düzelt, öz yankı haritlarını, hilini yokurlarını Avrupa eksport et bolly. Önkü tariflerin üstüne 25% koşuyor. Ben yanlışmadan 10%'ti Avrupa'nın Amerika'nın adına taks her vakt dengiliydi. Şul bir devlet kaldırsa beylik devleti, o devletim kaldırıyor. Tiyamını targov ve sıglaşayını değil ya. Hazır bu targov uruşu yankı geçirdi bütün dünya bilen Trump. 182 devlet var. Yine misal için Japonya, men yanlışmadan 35% yankı taks koydu. Şondan gelyen hemme haritlara 35% taks. Ya 65% men yardım şanam. On prinsip nimeti yok. On prinsipal tapağı yok. Japonlar näme diýdi? Bolýa bizim pikirler diýip высокоточный, ýa-ni ýokary точный hili enjam gurumlary оборудование Amerika goýan bolsa duruzdy. Indi Amerika şol оборудование gelmese, ýa enjamlar gelmese zavodlar durýar. Indi Japoniýa bilen bu gurulşak bolýar. Gelin gurulşalyň diýip. Japoniýada biz pikirler diýip wagt çekýär. Ine şurýaly Hytaýda 35% goýdy, Hytaý menne 35% goýýar. We hemme gymmat bahaly metallary ýa-ni akkumulator, kobalt diýdi, beýleki metallary ýa-ni häzir nanotehnologiýalaryna, tehnologiýalaryna, elektrik tehnologiýalaryna ulanýan materiallary ýa-ni çiğ materiallary we ondan çykan materiallary Amerika goýmak gadançylygyny berdi, Amerika durup galdy. Ine şo sebäpli fondowy rynek diýilýär, ýa-ni aksiýalar, cenli bumaga, ýa-ni kompaniýalaryň aksiýalary, döwletiň ýa-ni cenli bumagalar gaçyp başlady. Ünsüň fondowy rynek bir näçe günde 7 trilyon dolar ýitirdi. Egerde Trump öz ykdysadyny galdyryp 1 milliard 1 trilyon gazanjak bolsa, diňe bir näçe günde Amerikan fondowy ýa-ni bazary 7 trilyon dolar ýitirdi. Olam intek predeller ýene-de şu ýitirim gidip dur, ünsüň долларов. Это крупнейший обвал в истории. И в итоге с момента инаугурации введение масштабных торговых пошлин США против практически всего мира в итоге ударило по самой американской экономике. За 2 дня фондовый рынок США потерял почти 7 триллионов долларов. Это крупнейший обвал в истории. И в итоге с момента инаугурации Дональда Трампа совокупные потери уже достигли 11 триллионов. На фоне Trump'ın geleni ver 11 trilyon yitirdi, yani Amerikan kampanyaları. Паники на биржах установлен новый рекорд. За сутки в США было продано более 26 миллиардов акций. Аналитики инвестиционного банка JP Morgan, одного из крупнейших в мире, теперь прогнозируют неизбежную рецессию в американской экономике. Ожидается, что в этом году реальный ВВП штатов окажется на целый процент меньше прежнего прогноза. А в нашем телеграм-канале мы круглосуточно... Yine başka da indeksler ortadan mesela ünsürüm. Hemme indeksler kızılladır. 5% kaçan 5%, 4%, 5%, 4 günlük kaçan prosentleri yine ünsürüm indeksler. Hemme indeksler minusa boy. Yine bir indeks plusa boy var olam volatility index. Bir indeks plusa boy galan hemme minusda gitti. Yine şuraya 100 yılla bolmadıklar yine bir gerek boldu deyip yani hemme ekspertler aýdýar, JP Morgan şeýle diýär, eger şu düşüne gitse biz 60% şans var, o Amerikan depresiýasy ýene gaýtyp geler. 1920-nji ýylda, 1930-njy ýylda Amerikada depresiýa boldy, ýani gaty banklar, finansiýa kompaniýalar, fondowy rynoklar, finansiýa rynoklar hemme gaçdy. Yaman gaty agriýadayda boldy we şondan zordan çykdy. Bir topor bankrotlar bolup kompaniýalar zordan çykdy Amerika. Häzirim yine 60% şo ýagdaýa geldik diýip aýdýarlar. Mesela Boeing kompaniýasy 14% ýitirdi. Chevron kompaniýasy 12%, Caterpillar kompaniýasy 17%, Microsoft 13%. Şeýdi, hemme gyzyllar Amerikan kompaniýalary. Yine bir kompaniýa Nike diňe olam minusda ýöne düňkü gara 1,67% galdy. Bolmasa günle şeýle gaçyp durar aksiýalar. Yine aksiýalaryny tersen şurada görnýändir. Lider по объему продаж, yine minusda hemmesi. Yine lider rosta
Ine lider padiyene şurada badır. Interesanız. Ine fondu varıyla seyretsen ine şeyde şuraya gidip durdu. Birden kaçtaşak aç vasnalyeni oldu. Yine şonda da ine misal için 44.600 di inni her 44.180 yaşa düştü. Bu bir ulu katastrofa, bir kunna bolyan zat gatul katastrofa. Inni men başka bir hadise görün olacak. Hormatly vatandaşlar, ine häzir Başkırstan, men şu ýerde köp boldum Başkırstanda, Ufada boldum. Şu ýerde Orsetde bir topor Türk milletleri var. Başkırstan, Tatarstan, Yakutiya, Buryatiya ýaly bir topor ýa-ni kiçik milletler var. Olaryň arasynda Türk milletleri var. Şolar hiç wagt öz garşylygyny alyp bilmän şol Russiýanyň sastawyna gelip ýördiler. Ne şolar garşylygyny aljak bolsa, şolar ýa-ni merkezden, Moskwadan basışlar bardy. Masal üçin ýan ýakynda şolaryň başka dilini ýapdylar da şonu mektepde bermeli alyp azaltdylar, ýa-ni sapaklaryny azaltdylar. Başka halka galyp şu ýerde protestler boldy. Ýene de şolar basış edip ýatyrdylar. Inni, unutmayın. Men her wagtda ýadym. Şol rejim ýykmaň milyon usul bar. Absolut milyon. Halkyň motivasiýa etmek, halky galdyrmak üçin käwagt bir aýdym şoňa sebäp bolýar. Ünfertledim şoňa. Ine ak ýoly, ay ýoly diýip, homay diýip bir aýdym çykardylar başka ýerler. 3 adamjyk ýöne şol aýdym. Bütün Türk halklaryny, Kazakistan, Kırgızstan, Yakutiya, Başkiriya, Tatarstan, Özbekistan, Türkmenistan, Türkiye ýaly döwletleri şolar motivasiýa berdi we başka halky galyp başlady. Motivasiýa bol halka, bütün halka. Ünfertledim şoňa. Karal özüňiz dinlersiňiz, men size görkezmedim başlady. Ine size görkezin şu 3 tane. Bizim tüydüğümüzü yazsın. Gupumuzdan mı? Bizim gupumuzu yazdı. Gupusal yazdı. Gördünüz mü? Gupuzdan misal yazdı. Yani bizim tüydüğümüzden mı? Yine şuraya bir aydın, bir bütün milleti motivasiya verip, ö deyip desturunu öňe goýup, ýatladyp, öňe azatlyga iteledi. Ine bizim hem aýdymçylarymyz var, şahylarymyz var, bizim ýanky ýazyjylarymyz var. Olardan biz şu ýaly bir zat garaşýar, öz garaşlaryny almany bir motivasiýon, bir aýdym bolýan, motivasiýon bir eser bolýan, motivasiýon bir roman bolýan, motivasiýon bir goşu bolýan. Şoňa biz garaşýar. Ine şu dine başka halkyndan da bütün Turanyň ýanky milletlerini açyk oýandyrdy. Şol aýdymda ýanky Humay diýip bir guş bar ekeni,
Olam günün şöhlesinden energiýa ýanakeny we serkerse başa ýol göküp, ýani serkerse başy bir topar ýeňişlere tede bar boluşy guşun kömegi netijesinde. Ine şu ýydam şu guşy beýan edýär we kakatyndan soraýar. Şu guş näme näme kömek edip, ýani adalatly guşmy näme bize kömek edip köne eserlerden, köneden gelýän öz taryhyny alyrdy. Ine şu ýaly ýani motivasiýa boldy. Ol diňe başky halkyna däli, ine üniversiteden ana якутlarım şunu. Певица Аина Кокитока. В клипе Аина одета в якутскую национальную одежду якутского бренда. Мы наблюдаем возрождение культуры коренных народов. Это настоящая культурная революция. Туркестана теперь на языке башкирский хит «Хамай», который взорвал все топ-чарты Туркестана, теперь на языке. Ine şu Başkir ýanky aýdymçylygyň aýdan hiti Humay diýip aýdymy bütün Türk döwletlerini gandyrdy diýär. Oýun turdy diýär. Ine şoň üçin yakut diline de aýdýarlar, özbek diline, türkmen diline de aýdýarlar. Türkmen diline de türkmenler aýdýar. Башкирской группы «Ай-Яла» перевела и исполнила якутская певица Аина Кокитока. В клипе Аина одета в якутскую национальную одежду якутского бренда. Мы наблюдаем возрождение культуры коренных народов. Это настоящая культурная революция. Ine yakutlarym öz diline aýdýar. Üniversiteni türkmenler aýdýar. Bu Stavropol türkmenler ýalňyşmasam. Hammadına sehli qoyaş, yaş meleğin dergen. Atığı onun samrav, yakşırığa kun dergen. Bunu özüňizden görüp bilersiňiz, inni ýörüýte ýene bir material okuyan ine şol aýdyma esaslanyp, şol ýaly motiwasiýonly aýdymlar emeli gelse halkyň içinde ünsörüň studentler, başky studentler köçgüne çykyp, ýani plaslara, ul plaslara çykyp, şu ýaly ýani aýdym aýdýarlar ünsörüň. Öz başky diline. Ine hormatly vatandaşlar, ünsörüň men her ýerde aýdýanlar, şu rejim aýyrmak üçin million ýollar bar. Haýsy ýene emhermet haklaryn. Bir tane aýdymjyk, bir tane goşky, bir tane dutarda bir kiçik aýdym, ýa bir tane halkyň içinde gezýän bizim aýdymçylygymyz, gahrman aýdymçylygymyz, hakyky halk artistlary bir aýdym döredip bilýär, şol aýdym motivasiýa berip, bütün türkmeni garaşdyryp berip bilýär. Men näme şunu aýdýan? Ünsör. Biz 100 ýyllap birinji ortaňa şanly bolup, soň iksan diktator. Soň 33 ýylda. Ünsör. 100 ýyllap bizim gahrmançylygymyzy, bizim ýanky adalatlygymy, bizim öňe gitjek mümkinçiliklerimizi ýok edip, şu birinji Sowet Soýuzy öňe çykan adamlarymyzy ýok etdi we öňe çykýanlary kontrol edip KGB diýdi, kontrol edip öňe çykartmady. Biz Russiýanyň aşagyny bolup, ýani Russiýa Sowet Soýuzynyň içinde bolup, ünsören bolsaňyz, owalarda ýani brigadlar bardy, owalarda kolhoz başlyklary bardy. Olardan biz şeýle bir gorkýardyk. Potrotçy, daýhan bolup işlerini şeýle bir gorkýardyk, şolar durandyryp, gyýgyryp bizi ýani gul ýaly saklaýardylar, işläp, mehanizator boldy, paxtaçy bol, ýöne kolhozda işgär bol, eşek ýaly işledip bizim aýtyp biljek zadymyz ýokdy. Şu näme şolar diýse agzyna terip oturduk. Soň şol diktatura, ýani türkmeni gorkuda saklamany Sowet Soýuzynyň geldi. Birinji Türkmenistan
Emelgeline 24-nji ýylda gahrymanlarymyz bardy. Gaýys Atabaýew, ýanky we beýlekler bardy. Olaryň hemmesini gyrdylar. Ondan başga çykan adamlar hem gyrdylar. Galanly ýanky şol Sowet Soýuzyna işläp şolary wepaly bolan adamlar goýdular, galanlary ýok etdiler. Diýmek bizi şo ýerden gorkudyp geldiler. Niýazow nämetdi Gurban Berdimuhammedow bilen. Eýýäm gorkul halkyň üstüne ýene gorku döredip, şonu gorkuda alyp gitdi. Diýmek Türkmenistanyň birinji respublika guruldy. 92-nji ýylda. Sowet Soýuzynyň çykan Türkmen Respublikasynyň birinjisi guruldy. Onan derrew diktatorlar öz diktator respublikasyny gurdular. Bizimni täze Türkmenistan gurmaly ýa-da biz ikinji respublikany goýmaly. Näçip? Birinji respublikanyň diktator konstitusiýasyny, ýagny şular 92-den bäri konstitusiýany ütködip, diňe özüne bagly, özüne wepaly, özüne bagly konstitusiýa döretdiler. Men näçip ona diýen? Ünsürüm. 15 bir punktuna aly. 15 ýyllap ýygyda Türkmenistanda ýaşamasaň sen prezident bolup bilen. Ünsürüm. Türkmenistanyň 45% halky daşynda ýaşaýar. Diýmek, şolar Türkmenistanyň saýlawlaryna hiç hili ýagdaýda mümkinçilikleri ýok, şolara dalaşar bolmaly. Saýlawlar. Diýmek, bu konstitusiýa belli bir adamlar üçin edilen, galan bir bütöw halk üçin edilen. Şol konstitusiýa bize bolmaýar. Şu konstitusiýanyň etatyny biz hiç wagt ne galyp bilýär, ne haklarymyz bar. Biz hiç wagt gurlap bilemdik. Türkmenistan prezidentini aýyrjak bolsaň, onu halk maslahatyna 3-den 4-den 3 bölegi ýanky ses bermeli. Mümkin şol. Gurbanlyň halk maslahatyna ýok. Gurbanlyň şu ýerde aýyrjak bolsaň mejlis bilen prezident ýanky seslerini bermeli. Mümkinmi? Ýok. Birden Serdar Üleýse bar haklar Gurbanlyga geçýär. Birden Gurbanlyň Üleýse halk maslahatyna başga bar haklar Serdar'a geçýär. Mümkinmi şol ýanky aýrym? Ýok. Niýe de başga zatlar? Hiç ýerde ýok. Hatda diktator Russiýada da ýok. Indi ünsürüm. Häzir öz gyýdy mejlisiň başlygy etjek bolýar. Egerde mejlisiň başlygy etse, onda Serdar Üleýse awtomat ýagdaýda, ýani haklar prezidentlik nime gyýyna geçýär, olam awtomat ýagdaýda falsifikasiýa öz bolýar. Eger Serdar Gurban aýyrjak diýse, ay oglum, sen gatowşak bolýan, internetde şak bolýan, sen ýani opozisiýa bilen işlejek bolýan, seni aýyrjak diýse, Serdar daşörde gider, Şwetsariýa gidip ýaşar, maşgalat togum bilen gaç gider. Onu ýegenler derrew iýýär. Ýene gyýyny goýup, gyýdykysy dowam eder. Ýene bir variant bar, häzir Gurbanlyň pikirden variant. Men pensiýa gitjek, maňa derek Serdar bolar, Serdar derek gyýdym bolar. Menem daşyndan kep çekip trewuryp, maşin sürüp, bular kontrol edýän. Ine 3 tane dürlü senaryolar bar Türkmenistanda. Başga senaryo ýok. Ýani şular çalışmak, halk öz prezidentini saýlamak, halk öz haklaryny goramak, halk öz mejlisini saýlamak, öz halk maslahatyny saýlamak ýok hiç ýeri. Men şoň üçin ýani şular zalim, emheme terroristleri, halka hyzmat etmän, döwlete hyzmat etmän, şol iksan zalimy döwlet edinip, watan edinip getdirler. O, samtyklar bir kelläňizi işleden, men size näme düşündirjem bilem ogny. Biz Türkmenistanyň täze konstitusiýasyny kabul etmeli. Ine şoň üçin biz şol konstitusiýasy özüne bagly eden, bir toporga edip ütködip öz haklaryny ululup içine goýan konstitusiýa geregi ýok. Ol birinji respublika. Her gerek täze konstitusiýa bolan täze respublika döreýär. Biz öz ikinji respublikamyzy döretmeli, ikinji konstitusiýamy. Hakyky bize gerek konstitusiýa. Sebäbi öň Sowet Soýuzynyň konstitusiýasy boldy. Bular şonu özgördüp, özüne bagly edip, öz haklaryny içine doldurup, bizim haklarymyzy peselip, birinji Türkmenistan garşy döwletiň diktator konstitusiýasyny etdiler. Birinji respublika. Bizim ikinji respublika bolmaly, ýagny ikinji konstitusiýany kabul etmeli. Ine şonu kabul etmek üçin biz köşküňe barmaly. Köşküňe wagtdan hökümetde bolup, şol ikisini arys edip, biz öz prezidentimizi saýlamaly we şol prezident biz näme etatyna prezidentini saýlamaly. Egerde Türkmenistanyň konstitusiýasy bütün dünya halkara Türkmenistan gol çeken konvensiýalara dengelmese, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazyly. Birinji bilen Türkmenistanyň bütün dünya konvensiýalaryna gol çeken kanunlary Türkmenistan konstitusiýasynyň ýokary. Onu biz Türkmenistan konstitusiýasyna esaslanyp dälle, Türkmenistanyň gol çeken adam haklary goýan jarnama biz ýagny esaslanyp
Biz şoýra köşküňe baryp halkyň adyndan wagtlaryň hökümet durup halkyň saýlap goýun ýa-ni saýlawga geçirmeli we halkyň saýlanan prezidentini goýmaly we şol bütün dünýäde patwierdzeniýeti bolar we bütün dünýäde hasap edilir. Ine ondan soň saýlanan legitimni prezident täze saýlawlary ykrar eder we öz parlament öderle Türkmenistanyň parlamentina ýa-ni konstitusiýanyň esasyna, jarnamanyň esasyna we beýleki Türkmenistanyň bolşeken halkara konwensiýanyň esasyna parlament saýlawy geçirir. Ve şöyle parlament saýlar. Ondan Türkmenistanyň prezidenti parlamenta iş buyurur, haýyş eder. Ine biz ikinci respublikanyň ikinci konstitusiýasyny etmeli. Täze respublika, ikinci respublika Türkmenistanyň ýa birinci respublika diktator diýip hasap edilmeli. Yapmaly ony. Täze respublika döretmeli. Türkmenistan respublikasy we ony halk respublikasy täze konstitusiýasy bolmaly. Şolar üstüne işler, tasdiklamaka halktan bar ýa-ni maslahatlar, teklipler alar, özgeçdirir. Prezident, aparat prezident, kabinet ministr olam öz tekliplerini verir, olar jemläp, olar halka çykarar şonu referenduma. Referendum üstün bütün halkyň yrzaçylygy bilen şonu kabul eder. Onu biz täze respublika, täze konstitusiýa gurdumyz bolýar, täze döwlet gurdumyz bolýar. Bul ýa-ni hakyky halkara konwensiýanyň esasyna gurulan döwlet bize ynam bolar, bütün dünýä bize ynam eder. Ösen döwletler bizim bilen gatnaşar, biz bütün dünýä konwensiýalara hormat goýup şolar bozmadyk. Biz öz içki konstitusiýamyz bozanan bolsak, ol diktator konstitusiýasy, ol halkara konwensiýa deňgelmeýän konstitusiýa, onu hasap etmeliler. Türkmenistan konstitusiýasyna ýazyly. Türkmenistanyň konstitusiýasy halkara konwensiýalar, Türkmenistan golçakan halkara konwensiýasyny Türkmen konstitusiýasyndan ýokury. Şoň üçin biz şoňa esaslanyp bütün dünýä konwensiýalary bozman täze konstitusiýamyzy etmeli we şolary fundamenty bilen ýok etmeli. Öz konstitusiýasy bilen, öz respublikasy, diktator respublikasy bilen ýok etmeli. Biz täze konstitusiýal täze respublika gurmaly. Ine şunu Fransa etdi. Fransa 1878-den beri men ýalňyşmasam şu reçelli eýen 5-nji respublika boldy. 5-nji konstitusiýany çalışdy. Bizim şonu etmeli, şoň tejribesini ulanmaly we şeýle gitmeli. Indi gelin ýygyny dowam edeli. Ine bir günlükde ine neme Ýewro parlamentyň председатели, ýa-ni ýolbaşçysy we Ýewro komissiýanyň председатели ine şol ikisi Aziýadaky sammitde gatnaşdy we Samarkandda geçen sammitde gatnaşdy. Ýa-ni Muhammed Aýyt geçdi we şu ýerde bütün Aziýa döwletleriniň ünsüni çek başlady. Olar näme meseleler şöyle seretdiler we näme meseleleri ara alyp matgatdyşlar. Şu barada gelin gurun edelim. Ine ünsüň men küçük video goýun we terjime edeyim. Растить экспорт в ЕС на более чем $2 миллиарда. Об этом заявил Касым-Жомарт Токаев на саммите «Центральная Азия. Европейский союз» в Самарканде. И отметил, что наша страна – надежный поставщик углеводородов в Европу. 13% нефти в ЕС – казахстанская. О чем еще говорил президент на саммите, знает Динара Абдирова. Этот первый саммит Центральной Азии и Европейского Союза можно назвать историческим. Главы стран региона, лидеры Европейского Совета и Еврокомиссии в таком формате увиделись впервые. На повестке в основном вопросы торговли и логистики. Казахстан в состоянии нарастить экспорт в страны Европейского Союза по 175 товарным позициям на сумму свыше $2 миллиардов. Сейчас Казахстан поставляет в Европейский Союз пшеницу, семена льна, переработанные зерновые культуры и другую продукцию. Рассчитываем, что в ближайшем будущем казахстанские производители смогут получить доступ на рынок Европейского Союза для поставки животноводческой, молочной продукции и других высококачественных органических товаров. Наша страна – поставщик углеводородов в Европу. На ее долю приходится почти 13% всего импорта нефти ЕС. Еще одна точка соприкосновения – возобновляемые источники. Men gıysaça etsem, yine şu geçilen sammitden döwletler Ýewropa bilen baglaşyklar
yani memorandumlar ya da konvensiyalar bağlaştı. Türkmenistan hiç taat etmedi. Türkmenistan'ın prezidenti barıp öğünü görköz kayıtı sebebi ol bir şans şuraya diktatör için ötün devletlerin aradına öğünü görközmek. Başka da yok. Biz Avrupa devletlerinin hiç yani hukuksuzluktan başka da edemde hukuksuzluk neydi diye Gurbanov yali Amerika'dan talip yali adamlar gelip Türkmenistan'a halk bilen galayta ine biz hukuksuzluk boyunca gol çekiştik ine şu adamlar tutup etmeli barmak döktür yani. Başka da yoktur. Bunlar giyice onu dediğine öz gorunu ala dedi ya. Bütün devletlerin hukuksuzluk yani statüsünü bağlaşıya iki devletin arasında şartname çekkiye hukuksuzluk bir de goran teröristler karşı bizem teröristlere çık oluyor. Her nimedine teröristler çok çık oluyor. Yöne sizin bilişiniz yani devlette halk hareketi öyle çıkışlarına hiç vakt yaralın bar öldürün eydin beydin deyip gurulayan değildir. Gurulamadan bedine parahat kanun yolu şun hükümet çalışmalı deyip ayıp geliyor. Olmasa bizi eyyam tokordular. Ol haypa fiyalıkları bizi terörist edecek oluyor. Allah'ım rahat yani hükümeti işleyenler bizi yani radikal edecek oluyor. Biz yani Siriyan radikalları bilen ya da ol başka bir radikal Talibanlar mı ya yeni burada atmı olur bilen duşuyor deyip bir fantaziyalarına ya biz ne çıkışlarımızda Müslümançılık radikallık boyunca gururun ediyat. Biz aydık geçiyat bol geçen dağıtlar yönü gururun edip giyice bunu şoları ne propaganda ediyat ne şolar vardı gururun ediyat. Biz olur boşlamız bizim alt variant adımız müsait bilen seyretseniz %99% dine demokrat edip ayıp geliyenler. Biz ne radikalizm, ne fundamentalizm, ne İslamizm deyip gurulayanlar. Bizim bu İslam bizim yani dinimiz. Hurmat koyuyor. Yönü biz radikaller. Beylik devlettir yani. Eğer Özbekistan radikal değil olsa, Türkmenistan radikal değil olsa, Kazakistan radikal değil olsa, onu bizim şuraya radikal değil. Şimdi gepleşiğe devam edelim. Ünferin şu yerde Avrupa'nın gelen yani predседатели prezident İlham Aliyev Avrupa Birleşiği'nin ve Evrokomisyanın başlığı bunlar ne yapmış geldi? Bunlar siz Merkezi Asya'da Rusya kömek etmeyin. Hiç el haritleri uğratmayın. Sanksiya düşürsünüz. İnni geopolitik ülkede gelin bizim bilen işleyen ve sizin yani sizin bilen işleşecek yönü şu yerde klimat boyunca adam hakları boyunca hem medat boyunca işleyecek, dine iktisadatlarla hem taraflarını işleyecek. Siz inni Putin'in aşağına yaşap diktatör bolun, inni bu tarafı uğurlun deyip gelip şoları 100 yılla birinci gerek Urali apşırın samet yani hem Yevrosoyuzun başlığı hem Evrokomisyan başlığı gelip şuraya samet geçirdi. Kazakistan derru mümkünçülükten peydalanıp bir topa şarttan bağlaştı. Türkmenistan durundur şöyle. Niyemçi bu ukipli değil şarttan bağlaşma, bu ukipli değil partnerski işlemeni, bu ukipli dine çiğmalı tatıp şuradan pul alanma. Bu dine çiğmalın hödürlüdür, bolli. Türkmenistan'dan çiğmal Avrupa almaya sebebi biz her eder Avrupa devletleri Türkmenistan yani diktatör devletleri finansiyonu etmeli yani. Türkmenistan kaçanla adam hakları golasa adam haklarına hürmet koysa onunla bolar. Gurun yok. Yani şuna çelli. Etmet ya bulur berkar ve halkın bundan beter kısar. Biz biliyoruz. Yine ben yine bir neçe materyal okuyayım yani şu summit boyunca. Bunu özümden oturup dinlep bilirsiniz. Yine summit jest Centralna Azia Samarkand. Efekt jest. Samarkand'da yine Centralna Azia summit geçti. Evrosoyuz bilen. Yine şu orada ne meseleler seyredildi. Tak yine şu summit Avrupa summiti Avrupa saytlarına belli oldu. Bunlar nimetli esasen специальный диалог по борьбе с терроризмом. Yine şu değişimli. Договоренность инициирован специальный диалог по борьбе с терроризмом о повышении устойчивости общества к дезинформации. Yani Rusya'nın dezinformasyasına karşı ne halk dürtüler yani propaganda karşı ne hareketler etmeli. Кроме того, сообщается, Америка расширит совместную деятельность ЕС по климатическим вопросам. Yani klimat boyunca işlemeli. Сбережение водных ресурсов. Yani su resurslarını tığşitli yani peydalanmalı. Поощрение защиты верховенства закона. Yani kanunçuluk boyunca pravçılık и основных свобод. Yani adam hakları ve esası adamın adı haklarını. Yani şunu
Gurbanula, Serdara, gowunam yok boldy. Ýewropa eýýam geldi. Siz kontrola alyny. Bizim hatlarymyz bilen şol doldurup, hemme Türkmenistanlyk bolan bir dönüşük boýunça. Şu ýaly, inni Sevdelerin şu vystupleniyada, ýani Ýewropa Sowetiniň başlygy çykyş etdi, Antonio Costa. Ne şunu okap bilersiňiz, ýürüýte Ýewropanyň saýtyna, eger size gyzykly bolsa, men DWT çadyna goýar, ine dere goýan DWT çadyna siz okap bilersiňiz. Gelin DWT çadyna ýazyň we şo ýerde ýani pardon. Ne çat aktivist DWT var, şöyle goýan, iseni adam gelip okap biler şunu. Şöyle bassaňyz siz okap bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimize dowam edeli. Men her wagtda maýdýan Türkmenistany iki sany öýli siýasatda öýli, ykdysadetde öýli, sosial ösüş soralarda öýli, tehnologiýada öýli adamlar dolandyrýar. Bular dine giýjegini nähil öýlerini şu kresla bilen saklap we Türkmenistan halkynyň pullaryny ogurlamak boýunça hereket edýär. Başga zatdan işler ýok we gören zadyna ýani halky gysyň, zal edin diýip neme diýerler. Inanın bizim çykyşlarymyza gelip şu komentar ýazýanlary ýa-da talimyň çykyşlaryna gelip komentar ýazýanlar ul ekranyny görüp bloknotçygyna ýazyp Serdar Berdimuhammedow we Gurbanly emmen çap şunu tapynda zal edin diýär. Ine ýa-ni ýakynna Sakarly bizim bir watandaşymyz çykyş etdi. Men şonu videosunu görkezdim. Isleseňiz ýene bir görkezin şu videosunu, ýani bir minut. Şol videosunu pardon. Men görkezin şu ýaşulyň. Kim görmedik bolsa, ýürüýte biziň çadymyza, saýtymyza bak görüp biler. Bir minut. Ben size görkezin şonu. Öz videosunu aýyrdylar. Indi biziň saýtymyzda görülersiňiz. Men şu videoň aşagyna goýar, haýty videoda şu ýaşulyň çykyşy bar. Gepiň tümekleri, şu ýaşuly çykyş etdi. Şu çykyşyna ultimatum goýdy prezident. Men 4 ýyllap haklar bilen ýani kanun Türkmenistan kanuny boýunça haklarym boýunça hakym arzak bolup görüşdim. Hakym bozdular. Indi betbaşlyk gerek bolsa alarsyňyz diýip ýani ultimatum goýdy prezidente. Haklarym dönülmese men öňe çykýan diýip. Ine şonu öýüne gelip ýani YouTube'da görkezden soň öýüne gelip şunu ýani polis bölümine akıdıp iki tane polis üstünü işlep şundan düşünürşandı. Şu düşünürşü alanına şondan inni şuraya döwlete garşy material goýmorun, men döwlete garşy gitmerin diýip. Döwlete garşy däl şu adam hakykatdan hem öz hakyny gorap, hakynyň adalatly bolap, hakyny ýani prezident tarapyndan ýa hökümet tarapyndan ýa prokuratura tarapyndan haklaryny goramak kömek eder diýip ýüzlendim bolyn. Ine şoňa sen döwlete garşy gidýär diýip MHM terroristleri şunu öz metodikasyny bolup halka basışlar etdi. Indi şunu häzir ýaşulyny goýardylar öýüne, gapysyna bir 4 tane adam ýa, bizim dogunandaşymyň gapysyna ýaly, oňum gapysyna dur. Kim bilen gatnaşýar, gyýdy çağlar, nirä diýär. Şunu ýani bir bilen gatnaşyp bunt etjek bolýan bolanokmy? Häzir halkdan gorkýarlar diýär. Gurbanlyk bayrama adamlar galmaly, şoňa gaty gorkýarlar. Niden gajagyny bilen oklar, gaty gorkýarlar, şoň üçin ýani Türkmenistan hökümeti öňüni almak üçin işleýär. Ol adamy basan oklar, ol adamy duýduruş berdiler, meselen çözelip, ýani çözört diýip öň aýtmaly keninde, öň aýtsaň bolmaýan hökman YouTube'a çykyp aýtmalym, bular ýalyp, ýani muny günäkar etjek bolar. Biz çödýär, aýtsaň çödýär diýip, olam düşünüpdi. 4 ýyllap men hat nime dip, köşke baryp, haýş edip her adet gördüm, dinlenmedim. Indi men çykan soň dinläp başladyňyz. Şeýle hökmanmy YouTube'a çykyp sizi dinletmek üçin näme bir wada muňar bilen zok diýip ýaşuly gowy argumentler bilen jogap berýär. Ünsörüm. Häzir kunna Türkmenistanda hemme vilayatlerde gelip
poliklinika bolýan, mektep bolýan gelip okuwçylaryň, mulimlaryň telefonlaryny, doktoryň telefonlaryny barlar. Kısan emheme direktorun yanına ya da hemme çağırıyor. Misal için mulimleri telefonları bir vada barlar. Yine bir poliklinika var. Yani ya bir mektep var ya bir yani kuruma var, hükümet kurumları var. Şuraya telefonları var ya. Barlarına 40 adamdan 30 adam eýýän şu bizim kanallarymyzy görýän eken. Şolary tutup batıp däl, şolary düşündüş hatyn alyp gaýdyp şu kanallary görmeliler, döwlete garşy hereket etmeliler. Zat diýip ýanky şolary haýy edýär. Ünseriň. Eger döwlete garşy hereket edýän bolsa, onu maňa diýsen bolýar. Ýani döwlete halk hereketine diýsen bolýar. Biz şuraya döwlet dolandyrýan adamlar garşy şu konstitusiýany bolýar. Konstitusiýany düzeltdiler, konstitusiýa hormat goýan, depelap ýolar, halka genosid etýärler diýip biz görüşýär. Ýöne bize seredýän adam günäsi näme? Hana adatdyk. Näme? Biz aýdanmazda biz dinläp, argumentler dinläp, olar bize de garşy bolup biler. Ýöne biz dinlemese, bize garşy bolup bilmedi, ýa bizi gollap bilmedi. Birinji bilen dinlemeli näme bolýandy? Onuň dol haky bar adamlar. Şo bizi görmeýäni adamlar bizi görür diýip şondan gorkup ýöşürýär. Ünseriň. Adamlar opozisiýany görýär diýip gorkýan bolsa, onun şu rejimiň hiç güýji ýok, şunu gollan adamlarym ýok. Görýänlerden gorkýan bolsa. Ýa-da dogrymy? Ýa-da kommentariýada atal ogul görýänlerden, YouTube, TikTok görýänlerden gorkýan eken. Ýa-da kommentariýada şu adamlar eger şu YouTube, TikTok görýänlerden gorkýan bolsa, onda şonuň gollawy barmy ýa ýokmy? Ya diňe ýallyklary daşynaky, şolary ip barýan giýenleri gorlaýan şolary ýa-da hakykatdan halkdyk bolýan barmy? Ine şu ýal wakalar, indi gelin serdeliň şul dünýä ýütkep duran. Dünýäde siyasi hadiseler şu ýal tizlikde gidip duran. Atyny näme diýerler şular? Gelin serdeliň. Ine ünseriň Türkmenistanyň 18 ýaşly biri berkarar bolan bagtyar zamanyda ulaglaryň ähli görnüşlerini ine men sözlerine dinleýänimde bir topar boş sözler. Ünseriň şul kadr ünseriň. Bir o maşyny çykýar, bir bu maşyny, bir ralyçy, bir nemeçi. Bu näme diýip ýör bizim pullarymyza? Näme haky bar? Täze maşyn minip ýanky çöllerde gezmäni. Oho! Wagty başga zatlara ýokmy? Türkmenistan bir topar katastrofalarda, siyasi, iqtisadi, teknologik, sosial katastrofalarda 45% daşyndan gul bolup ýörler. Başga problemasy ýokmy şu adamyň? Ananyň samita da şunu çekdi. Oğlu samita ýürüte men birinji çekdi, büküp ılgak gitdi, bolmasa şu çekdi. Hem beraber öýde diýär. Oğlum diňe kartinka ýaltapdy. Häzirem ine näme Balkana baryp, Avaza baryp, o ýerde jebele baryp, obyektler açýarmy, lenta kesýärmi, o ýerde adamlara ýa ukazany berýärmi. Sen kim halk maslahatyny ýolbaşdymy ýa Türkmenistanyň ykdysady özgürlükli edýän prezidentmi? Bu näme diýen öýden bilen oýdyan. Şoňa bir samsyk bir zat. Maşyn sürüp aýlyp ýör. Bir gödek bolýar, bir gumly gödek bir biheppe bolýar. Biheppeçil wöküp ýör. Şoňa bir zat. Ösmedik biheppe. Ünseriň. Muny ýöne сопровождение, голосовое сопровождение, Vatan habar programmalary edýän. Ünseriň täze şu. Häzirki zamanyň öten tejribesini we täzil ulganlary ornaşdyrmak meselelerini döwlet derejesinde uly ünsürdiýär. Näme ünsürdiýär? Bir de maşyn görýär. Haýsy döwlet derejesinde? Haýsy ýanky döwletiň problemalaryny ünsürdiýär. Bir samsy adam özüne halk maslahatynyň başlygy diýip ine maşyn sürtýär çöllerde. Karar bolan bagtyar zamanyda ulaglaryň Bir karar bolan Gurbanlyň bagtyar zamanyna ünsürdiň. ähli görnüşlerini işine häzirki zamanyň öten tejribesini we ähli işlerini häzirki zamanyň öten tejribesi. Öten tejribeni bilýän bu. Tejribe bilýän hünärment bilen bu. täzil ulganlary ornaşdyrmak meselelerini döwlet derejesinde uly ünsürdiýär. Munyň Masgaraçylyk. Oğlum intek dol masgaraçykda häzir men size bir zat görkezin, gülüp ýykylman haýy diýen ine derdim. Ünsürp derdim şunu. Many ya da kripto valuta barada pikirlerini seljiýär ben bilerdim.
Ünsörüm. Mining ve kriptovalyuta deyip Afganları düşündürüyor. Men Afgan halkını kemdidem o. Olorun tek zavod fabrika koyun mining kriptovalyuta barar yani. Olorun tek finansal sistema oran o, kredit diyen sistema oran o. Olorun tek şeyde var, devlet urmalı, intek uruştan yanı çıkan devlete mining ve kriptovalyuta boyunca guruş bilir deyip. Düşünüyorum ki mining'in nämedigini. Kriptovalyutanın nämedigini düşündüm ki kripto koşulok, kripto valyutanın yani görünüşleri, Bitcoin, Ethereum beýleki yani kriptovalyuta pullar bilýän käbedi. Ethereum bir topar kriptovalyutalar bar. Bilýän käbedi. Günnede çykyp dur täze kriptovalyuta. Şonu gurun edýär, ünsüň. Şuraya bir ay mene bilem o. Komentariya seyretsen ine komentariya seyredilin adamlar. Komentariya seyret geçtik ine seyredin. Komentariyada näme edilýär? 2G internet mining galanyma özüňi bilýän. 2G internet we mining bilen kriptovalyuta bilen ýa-ni meşgullansaň sende diýmedim dene 4G, 5G bolmaly sebebi mining internetin üstüne edilýär. Ýörüýte ýa-ni kompýuterler serwerlere goýulýar, şolar monetizasiýa edilýär. Giýje bunu işlemeli durmaň, kesilmän energiýany alýar, elektron energiýany alýar we internet alýar. Bizde 2G diýär. Mining näme? Gurrun edýär bu adam. Ene goýatdyr atam diýip beri. Kriptovalyuta näme diýip berek sorýar. Gahrman arkadaşym, janyňyz sag bolsun. Gaty akylly adam baýymışy soru berilendir. Gaty gowy dogry jogaplary berýän, söýýän sizi janyňyz sag bolsun. Milli lideriň çyn yürekden diýen Aynur Niyazowa ine ýazýar. Elbetde bu fake accountlar bu 35 tane häzir Türkiýede nemeler bar, ýa-ni MHM agentler bar. Şolar häzir inanmarsaňyz halky aktivistlerden bu tarafa akitjek bolup her zat edýärler. Ýagny ýürüýte gepleşikler geçirýärler. Biz adalatly siýasat, ol adalat ýolmy, näme şol asuda ýolmy? Şoraýaly 35 agentin biri şol adam. Ne şoraýaly adamlar ýürüýte TikTok'ta gepleşikler geçirin bolýar. Ay biz adalatly siýasat bu. Näme o gülýär asmanymyz bar, gülýär döwletimiz bar. Näme häzir buluşturjak bolýarmy diýip ýa aýdýar. Buluşukda ýaşa berdi kösen. Gurbanyň güni gülýärler. Ho, näme o arkadamy padşahymyzam diýip başlaýarlar. Şeýet bular halkyň özüni başga tarapy goýýar. Biz her wagtda motivasiýa berýän we bahly durmuşda ýaşamany arzu edýär. Onuň üçin biz bir gedek garaşlygymyz almaly. Soňky 100 ýyllap biziň garaşlygymyz ýok. Ondan öňüm ýok. Ýöne häzirki döwletde döwletde garaşlygyny alyp başlady. 15 Sowet Respublikasynyň eýýäm bir topary garaşlygyny aldy. Biz alyp biz çykmaly şundan. Şunky efiriň esas manysy adamlar şul iksany ataly olup tutmak, täze respublika gurmak, täze konstitusiýa almak üçin biz görüşmeli. Görüşüň million ýollary bar. Hemme ýollara şolun ýa-ni netice getirip bilýär. Şunu bizde gepleşik boldy. Adminler bilen ýa-ni döwlet aktivistler bilen şo ýerde biz bir temany gurrun etdik. Bir näçe adam diýär bize liderler gerek diýär. Türkmenistanyň içinde aýdýarlar bize liderler gerek. Biz çyksak bize öňde lider gerek. Ünsürüm. Lider bolsa ol siýasy lider bolýar. Size öň başy ereböňe çykýar. Size ark giderýär. Ýadymyzda barmy bunt bolanlar? Ýa jorap bunt bolanlar men efirde görkezdim. 7500 golay adam çykdy. Şo ýerde ýagny häzir men internetde bir minut
Bağışlan. Ine şu yerde bir topar adam çıktı. Say sebebim kim boldy? Bir tane alkaşmy, bir tane bir nimeden adam. Gaharna durdu şu yerde. Bir içilme adam. Gaharna durup gidişti. Ya pulum berdiňiz ya men şu yerde öljek diýip tüýüp başladyp adama goşup gitdi şu yerde. Latar jorap latar ýerine ýadymda boldy. Ine şu ýaly öň başa adam gerek. Ine öň başa adam biz näil tapaly? Oğullarda, etraflarda, şehirlerde hükman öň pikirli, öň başa adamlar var. Olmaly bolupdylar, ýaşy bolupdylar, ýaşy olan bolar, mertlik ya ýa-ni bir pikir gowet bilýän ýa-ni ulu hormat goýulan adam bolupdylar. Şoň ýanına baryp aýtmaly, üýüşüp aýtmaly. Ine şu ýaly haklarymyz ýok. İksan ataly oglar, döwletimiz oglady. İşdirdik, daşına gidip iş ýalar, maşgalarymyz pytrady, çağlarymyz atatady, ejesi barly. Näme etmeli biz? Maslahat ber. Çıdan diýse, onu hobo çıdaly, aýt näçe çydamaly? 10 ýyl, 100 ýyl, 200 ýyl näçe çydamaly? Onam aýtsa ine bir kyl çıdan. Çıdak gelýär 30 ýyl. Bir ýol görkezdi diýmeli. Ýol görkezde baş bol diýmeli. Hormat goýýar, agry goýýar. Olaýdar ay men baş bolup bilemem. Onu baş bolup bilýän tap ber diýmeli. Plan tap ber. Ine şol ýörer, ýygynyň ýören. Onda siz şoňa ýa-ni biznesmenler jemlen. On jemlen, munjanda halky jemlep berin diýmeli. Ine şolar sizi öňe gider. Her owoda, her etrapda ýürüýte öňden gelen baýlar bar. Öňden gelen gruplar bar, öňden gelen toparlar bar. Şolary da alatlyk gerek. Şolar mädir ýol alyp gitmeli. Biz daşından lider getirmeliler. Men size gonu aýdyn. Men häzir daşından baraýyn, hiç kim çykmaýar. Näçe? Men siyasi lider. Meniň maksatym Gurbanyň serdar tutsak etmeli. Sizin de onu taýýar däl. Ýöne. Öz haklaryňyzy gorumany. Öň başa çyksa, siz görärsiňiz. Siz tutsalarym, siz haklaryňyzy goraýaňyz. Siz men ýaly, ýa Gurbanyň tutsak dewlet aktivistleri ýaly Gurbany tutsak baraňyz bar. Ol iki tane dürlü netije, dürlü mesele, dürlü maksat. Şoň üçin size siyasi liderler gerek, size yerli öň başlar gerek. Ine jorap ýa buňty. Bir tane içkili adam öňe çykdy, alyp gitdi halky. Hükman narkoman içkiler öňe çykyp alyp gitmeliler. Ýok, bir adamyň ýa-ni sabır käsede bolsa, ine şol adam alyp gitdiler. Onam emhemet tap bilmeýär. Eger biz bärden maraýsak, bizi ýerlap, derw gawap, ýa saklarlar. Hemme zat durur. Men öňüme aýdýan, köşküňe baryň, 24 saat çykyp durmuş o ýerde. Ýagdyrarsa özünden baryp alyp giderdi, ýa hereketi. Siyasi hereket olur. Yani şoňa deniç, siz öz hak hereketinizi ýöredin. Egerde başga pikiriňiz bolsa şu meselede ýazyň. Men şu meselede şuňky çykyşymda iki zat size aýtdym. Biz ikinci respublika döwletmeli, täze konstitusiýaly, täze döwlet, ikinci respublika Türkmenistan. Onun için köýne konstitusiýany biz ýok etmeli. Başlan teknik sebepler boýunça ýa-ni internet ýapyldy. İki zat men aýtdym. Birinji, biz öz täze respublikamyzy bolmaly, ikinji konstitusiýany kabul etmeli. Olaň konstitusiýa fundamenty bilen ýok etmeli. Geregi ýok. Ol diktatorlyň konstitusiýasy 92-den başlap şuňa çeldi. Diktator konstitusiýany etdiler. İkinji problemany men aýtyp geçdim. Bize liderler gerek, öňbaş adamlar gerek. Bizim öňümizde ýörejek öňbaş adamlar gerek.
Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men efir gutarýan. Soragyňyz bolsa, maňa şu videoň aşagyna ýazyp bilersiňiz. Innik gepleşip geçelim. Hoş sag bolun. Sag bolun.